Ey erkekler, heleydiýmän aýala, güler ýüzlü hanım diýip çagyryň. Gowy sözler elter ýagşy hyýala, başarsaňyz ýarym diýip çagyryň. Heleydiýmän, janym diýin edilläp. Diýin, saňa janym gurban durşuny. Posa alyň ýylgyrşy ýüzünden 100 ýyl täsir eder ýürek urşuny. Heley sözü buzdek soğuk kelamdır. Ýyly mehir bilen ögün keşfini. İň bolmanna ýylla bir gezek ögseň oň jemal saklar nurly ışgyny. Ya ejesi, ya da mehribanymdy. Aýlanaýyn seniň adyňdan nigin. Ojoňyza şatlyk uzakdan gelmez, ýöne köy, geliniňi edilläp söýgün. Gülümdi, perimdi, ýady perişdem, qynal, täj edip başyňa götür. Bilin, siziň ýekeşirin sözüňiz 100 ýyllap bagytly ýaşaýşa ýeter. Heley diýýän, geley diýýän deregine gülüm, aýym diýseň bolmazmy gardaş? Aýallarda çigit ýaly gögün bar, süýji söze monşa bolmazmy bir baş? Anjysaňyz käwagt bilip ýa bilmän ötünç soraň, sypap başyn ýaglygyn. Aýallaryň gorkýan zady garrylyk, 40 ýaşda da agy diýip çagyryň.